Baştan hormatly vatandaşlar, ine ses yok, ine ses koydum. Yankı video kadrlarda görüşüňiz ýaly Nukut şäherindäki Daýhan bazarynyň öňünde ses barmy häzir? Nukut bazarynyň öňünde yankı adamlar üýüşip maşinly merkeze garşy ýürüş etdiler. Şol ýerde bularň esasy talaplary Dowletxan Tajmuradowy boşatmak uğruna ine şol talaplaryny etdiler. Dowletmurad Tajmuradowy. Şol wakalaryň öň ýaly näme bolup geçdi? Näme şol adamlar näerde açylygyny bildirip galyp başladylar. Ony egerde biz seretsek şu taryha 5-6 ýyldan odan Özbegistanda täze konstitusiýany kabul etdiler. Şo konstitusiýada öňkü konstitusiýaga görä üýtgeşmeler, taslamalar girildi. Ol näme üýtgeşmeler? Şo konstitusiýada öňkü konstitusiýada Gargalpystan awtonom ýa-ni welaýaty we on öz hakyna referendum edip öz başlyklygyny almana diýip bir haky bardy. Ol öňden gelýän haklar, ýa-ni Sowet Soýuzynyň wagtynda edilen haklar, sebäp Gargalpystanyň ilaty, gazaklar, türkmenler, özbekler dürli ýa-ni ilatdan ibarat. Olar bir 40% Özbegistanyň 40%-ni goly halk. Ine şolar şolaryň ýa-ni haklary bozuldy. Täze konstitusiýada şol madda aýryldy. Gargalpystan awtonom okrugy, ýa-ni awtonom welaýaty inni ýok, diňe Özbegistan durşy diýip goýuldy we şolaryň haklary bozulan soň ne Dowletmurad Tajmuradow, ýa-ni Dowletmurad Tajmuradow bloger, aktivist şu zatlar gözüňde tutup 5-nji iýulda geçiriljek ýa-ni protesta, mitinga ruhsat almana hekimlige arda goýdy. Ine şol arda goýuldan soň ertesi şuny öýüne gelip maşgalatyny, çağalaryny hemmelerini alyp gitdiler. Şo ýerde dogan gardaşlar bark görse, ýa-ni kwartirasy köp zatlar döwük, gan hemmerlerde we derrew şo materiallar ýaýrady halkyň içinde. Ine Dowletmurad Tajmuradow akitdiler, sebäp ol biziň azatdygymyza ýa görüşmek üçin protest gurmak diýip. Şondan soň güni şol bir 50-60 maşin daşyndan, nukusyň daşyndan geldi we Daýhan bazarynyň nukusyň gyrasyndaky bazarda adamlar ýygnanyp üýüşüp merkeze tarap gitdiler. Şol merkeze baryp, merkezde ýa-ni Dowletmurad Tajmuradow boşatmaly diýip talap etdiler. Nukus welaýatynyň ýa-ni ýokary sabiýetiniň Gargalpystanyň ýokary sabiýetiniň geňeşiň ýolbaşy çykyp gürledi şol demonstrantlar bilen we şu wagtda Dowletmurad Tajmuradow boşatdylar. We şu Dowletmurad Tajmuradow şu demonstrantlaryň öňüne gelip öz söz ýa-ni aýtdy, öz gürledi. Şonuň bilen hemme zatlar ýuwaşydan gowşady. Ýa-ni demonstrantlar öz talaplaryny ýa-ni barda edilen soň ýuwaş-ýuwaşdan gowşadylar. Ine şo ýerde Dowletmuradow we Nukut ýa-ni Gargalpystan welaýatynyň awtonom welaýatynyň ýokary sabiýetiniň ýolbaşçysy şolam aýtdy, 5-nji iýulda protest bolur, ona ırdaçylyk berýär, hiç problemi ýok diýip köşeşiň diýip ýatyrdy. Ine şoňa Özbegistanyň ýolbaşçylary hat tolundy. Mundan beter Türkmenistanyňkylar tolgulandy. Olar gorkup başlady. Derrew spetsnaza uğradyp Lewap tarapyny, Özbegistan tarapyny, Daşow tarapyny bekler, güýçlendirip başladylar gorkujugyna. Sebäbi şo ýerden ýa-ni türkmenler galanlar, Gargalpystanda adamlar galanlar, türkmenlere de geçäýmez, türkmenlerim galaýmasyn, şo ýerden protestler başlaýmasyn diýip ýa-ni şo ýer gorkup şonu beklediler. Ine men diýjek bolýandadım, Özbegistan hökümeti ine bir kanun ýagdaýda tütänen duran manifestasiýa başlady. Şol adamlar bilen gepleşikler geçirildi we käbirleri saklanyldy. Olar bilen gepleşikler geçirip şol manifestasiýa ýatyrly diýip aýtdylar. Her hil maglumatlardan gelýär ýa-ni habarlar. Bir näçe adam öldü, bir näçe adam aldylar.
o maglumatları entek tasdiklap bolmak sebebi nukus ve şu nukus velayetinde internet yok. İnternet beklediler. Diýmek hökümet birinji bilen internet bekliyor. Ine şu ýaly tütänin turan manifestasiýa eýýär netije berdi. Men bu zatlar näme size düşündürýär? Ünsüyorum. Bir halkın içindäki bir kiçik halk öz başlyklygyny gorýar. Biz halk bolup öz başlyklygyny gorap bilen dok diktatorlardan. Sebebi biz özümüze inanamdyk. Biz özümüze dayanamdyk. Biz her wagt hökümete agzyna teretip duran adamlar. O hökümeden bandit bolan soň bize hiç ýeri bähwitli iş etmän öz bähwitlerini paralar alıp çötüyor. Yine şu atları gözümüne tutup bir netije geldim ben. Birinci, biz egerde Türkmenistan'da protest etsek, gow taýýarlanmaly. Diýmek, gurumçylykly taýýarlygyny görmeli. Sebebi gurumçylyk taýýarlyk bolmasa, onu tütänden duran protestler, bular hükman suratda bir netije getirmeýär. Gaty, yani pes ýagdaýda, gaty pes möçörde bir netije getirip bilýär. Ine şonuň üçin biz gurumçylykly taýýar bolmaly. Bizim aktivistlerimiz Türkmenistanyň içinde gowy işlemeli adamlar bilen öňünden kim näme etmeli, haýsy plakatlar niýede götürmeli, näme vilayetlerde başlamaly, hemme zatlar gurnap ondan soň protest ýa-ni elan etmeli. Sebebi bizde Türkmenistan'da bir näçe protest bolmaz. Bir protest bolar, şonuň hemme zat ýatar. Ne? Şu ýaly bir kiçik analizim size aýdýan hormatly vatandaşlar, egerde öz pikirleriniz bolsa, onda ýazın şu kommentariýa, ýani şu videoň aşagyna kommentariýa ökmünde. Indi nukusdaky problema, geçip duran problema ýatyrylmady. Häzir Türkmenistanyň problemasy, Özbekistanyň problemasy, Gazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň problemleri galyp başlady. Näme üçin? Sebebi ünsüren bolsaňyz umumy näme bolup geçýär? Umumy öňkü Sowet döwletlerinde Putin, Rossiya soňky ýa-ni 20 ýylda ýaraglary gösterip özüniň imperski ýa-ni imperiýa hökmünde özüni beýlik döwletleri koloniýa hökmünde görüp propaganda ýürüdip öz halkyny taýýar etdi. Ine şular hökmen uruşa dämeli. Sebebi olaryň temperaturasy ýa-ni pikirleriň temperaturasy kızgın. Bular hemme ýerden ýa-ni basyp alyp territoriýany aljak bolýar. Şu bursatdan peýdalan Putin içine goluny alyp inni Ukraina çözdi, Ukraina uturup başlady. Ýa Ukraina tüm döwletleriň azat döwletleriň ýaraglary ösen öňüden ýaraglar gelip Putin'i eýýän hem ýerde ýatyp başladylar. Ukrainlar prezidentin daşyna üýüşip, ýa halkdan taýlanan prezident bolan soň daşyna üýüşip bir adam bolup görüşýärler. Bular soň kalan ýaragy intek ondan ösen ýaraglar alarlar elbetde. Soňky alan ýaraglary 90 kilometr öňdäki goşunlary, ýani durşy liniýa, frontun liniýasy, urşun liniýasyny dördüni arasy alyp bilýärler. Dur şöyle kim bolsa şonu ýatyp bilýärler. Şonu ýaralandylar. Toçişni ýa-ni has güýç ýaralandylar. Şondan Rossiýa gorkup Putin utuljagyny bilip inni Orta Aziýa ýapyşýar. Keypine samita gelen o. Şu Orta Aziýa ýapyşyp mu esas tehnikasyny ýa-ni gowşak döwletler, halky gorlamayan döwletler, diktator döwletler, diktatorlaryň ellerini gana bulamak. Kiçik kuruşlary, protestler, demonstrasiýalar edip, diktatora öz goşuny berip atdyryp, şoň elini gana bulamak we şol gaýdyp azat döwletleriň ýanyna hiç wagt görmedi ýaly, diňe Putiniň ýanyna koalisiýa hökmüne borar ýaly. Şonu etjek bolýar. Mundan başga bir bu ideýasy hemme döwletleri interim Orta Aziýa döwletlerini Ýewraziýa, Ýewra-Aziýa döwletlerine saljak bolýar. O da gepе saljak bolýar. Şunuň bilen öňkü ýaly bir Sowet Soýuzyny gurjak bolýar. Pikir etmeň Türkmenistan uturşundan ýa öňkü ýaly Rus halky bizeler. Öňkü ýaly Rus halky häzir Russiýadan gaçyp gitdi daşyna. Ýa Rossiýada parahaçylyk diýsem köçde dursaň alyp gidýärler. Häzir öz halkam gorkutdygy üçin, sebäbi FSB, goşunlar, Putin hemme zady basballar içinde. Azatlyk galmady Rossiýada.
Inni şoň ýagdaý, şoň durmuşy Türkmenistana da bizim öňkü kyn durmuşyň üstüne goşulsa biz has bösener. Anam. Oň daşyndan Rossiýa Türkmenistana terediňe kepine terediň. Öz koloniýasy ýaly terediň. Gürlerine de, iş edenine de. Oňa diktatorlar gowy düşünýär. Berdimuhamedowlar Putinin aýagyny şondan ýanky okşap aýagyna ýykyrýar. Bizim halkymyza bu zatlar gerek. Bizim halkymyz azat, Türkmenistan azat. Putinin pikir edişi Sovet Soýuzy ýanky ýatyrlarynda 90-njy ýylda bir topar döwletler padar kaldylar. Öz başlyklaryny ýokardan asmandan açdy. Doğrudan biz öz başlygymyz üçin entek bir tane okat görendik, bir can berip görendik. Bir topar döwletler öz başlyklaryny azak bolup yüzlerce ýyllap görüşüp canlaryny orta goýup bir topar adam ölüşdi. Entek Orta Aziýada bular ýazak bolmady. Şoň üçin Putin bizi goýbermedi. Şoň üçin biz haçanda demokratiýa galamyzda biz hökümaty uratda ýanky Rus eskerler gelip bize karşı hareket etmeli bolarlar. Ine şonu ederlermi, etmezlermi? Vatan dönükleri Gurbanoğlu bilen Serdar şolun ýanky taryhyna giýerler. Şolar eger etdirse, onu öz halkyna karşı başga bir döwletiň goşunlaryny akelip öz halkyna karşı hareket etdirdi bolýar. Onu olar diňe watan düşman däl. Onu ömürlük şu tohum bütün Türkmenleriň düşmany bolýar. Sebebi ine haçanna içalçylyk diýenine, haçanna bir adam raýatlykdan aýrdyranda, ýa-ni içalçylyk edip ýa sekretary ýa-ni bir döwletlerge çykyp ýa-da düýnükli edip öz döwletine ine şu Berdimuhamedowlar eger Putin'e ýüzlense biz protest ederiz. Onu şonuň düýnük boldugy şol. Onu Türkmenistan halkyna, Türkmenistany düýnükli etdi bolýar. Näçe? Başga bir döwletiň öz başlyk bolup, neutral bolup, başga bir döwlete ýüzlenip, ondan goşun getirip öz halkyna atdymar. Ine şu zatlary men hökümetde işleýän adamlara ýüzlenýän polis, MWD, MHM, harby gullyklary ýüzlenýän goşun gelse de blok edin, hiç zat etdirmek halkyň ýanky ýanyna eltdirmek. Olar rehimsiz, gödük banditler. Olar atmak, gazaklary, türkmenleri, özbekleri, gırgızları, tapawut ýok, ukrainlary. Olar öz halkyna atyp ýörler. Şoňa ýani gatyr tapmaly. Şol zatlary protesta bolmamyzy gözüňde tutmaly. Indi umuman aýtdyşdym, meniň analizim boýunça, meniň ýani toparmyň analizi boýunça Martdan geçmez Putin Kazakistan bilen uruşa başlar. Sebebi Putin Kazaklar bilen uruşa başlarına beýleki Orta Aziýa döwletlerine mysal hökmünde bolýar. Egerde men aýdarym etmeseňiz bas baran. Ine şu zatlar bolup geçer bizim ýanky analizimiz boýunça. Şoň üçin umumy ýagdaýlarda regional siýasatda biz neutral durmaly, biz goşulmaly we biz öz başlyklarymyzy gorumaly. Ynanyň Putin Ukrainaň öz başlyklaryny beren okyanky oňa garşy bir topar bolmajak zatlar, faşistler bar diýip, ýene orada atlar diýip, ýanky bir topar bolmajak zatlar aýdyp uşturdy. NATO çolýa. Ine NATO Finlandiýa bilen Norwegiýa girdi, Şwetsiýa girdi. NATO hani? Näme ýetdi? Inni girse bolýar, diýen bolýar, olar girmeli haklary bar diýen bolýar. Şoň üçin bu esasy pikiri Ukrainada, Türkmenistanam, Kazakstanam, Özbekistanam, ýani Kyrgyzstanam döwletler ýokdy. Biz döretdik. Biz şolara ykhtiyarlyk berdik döretmäne. Şoň üçin biz ýerimizi aljak diýip aýdýarlar. Ünsürüm. 100 ýyldan bolay Rossiýa 100 ýyldan köp Rossiýa Orta Aziýa döwletlerini basyp alyp bir näçe sallatdyr etdi. Şu ýerlerini basyp almak üçin. Bir näçe uruşlar boldy. Indi näme bir günde şeýle goýarlar diýen. Elbetde ýok. Elbetde her zat eder, ýene de şu döwletleri koloniýa salmak üçin. Şoň üçin biz Rus halkyna garşy däldir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Kim näde düşünýän bolsa aýdýan. Rus halky bize bir dogun halk. Ýöne şunu Rossiýany basyp alan banditler, Raýtada Putin bular agresorlar.
Diňe Türkmenistan näme? Hemme öňkü Sowet döwletlerini gidirmedi. Sebäbi eger şu döwletleri giderse Rossiýa bitirýär. Sebäbi döwletler öz başlyklaryny alyp ýa-da gymyrlap başýarlar bolýan. Rossiýanyň içine halk kösenýär. Onanyň bütün dünýäde gaz satýar, birinji ýerde ornuna. Bütün dünýä neft gazyny satýar. Oğullarına men aýlanıp gördüm. Öňüm häzir görüp durýan videolary oğullarına tualet ýok. Oğullarına gaz ýok. Rossiýa köp oğullarına. Şuraya ýa-da döwlet ýöne ýa-ni neft gaz liniýalaryny, zawodlaryny, neft gaz berýän zawodlaryny pul goýup, diňe eksport edip, o puly oğurlayan döwlet o. Türkmenistan ýaly. Hani başga Türkmenistanyň welaýatlарyndan ýa-ni medeniýet öýleri, çağ öýleri, çağ baglary, mektepler, uniwersitetler gurulmýar elbetde. Diňe şu ýerden bir zat gazyp alyp satyp bolýan bolsa, şu ýere investisiýa edip halkyna ýa-ni hiç il şertler döretmen diňe şu ýerden pullar oğurlamak. Bu banditler diýil. Şunun bilen men öz gepleşigimi utarýan, hormatly watandaşlar, näme pikirleriniz bolsa, ýazyň bize sizin pikirleriniz gatgydykly. Ýene 17:00-da Paris wagty bilen men çykyşym var şu ýerde Göktepe'den Ahal welaýatyndan adamlar gürleşip şonuň pikirlerini men siz bilen paýlaşak bolýan we başga welaýatdan adamlaryň pikirlerini bilen paýlaşak bolýan we ýagdaýlary düşünjek bolýan. Şo zatlar barada biz görmedis. Egerde sizin pikirleriniz bolsa, maslahatlaryňyz bolsa ýa-da şu efire goşuljak bolsaňyz bize habar tutun, aktivist çatyna ýazyn. Telegramda aktivist döwlet edip çat başlarda ýazyn, adminler size kömek eder. Siz efire gelip bilersiz. Sağ bolun. Men hemmäňe birinji bilen jan alyp, ikinji bilen adalet arzu edýän. Sağ bolun.